Türkiýede futbolla Bukmeker goýumlar üçin ençeme emin futboldan çetleşdirildi. Türkiýanyň Futbol Federasiýasynyň tertip düzgün geňeşi oýunlara pul goýmakda aýplanýan 149 emini bu işden wagtlaýyn çetleşdirmek kararyna geldi. Çetleşdirmek möhleti 8 aýdan 1 ýyla çelli barabar bolar. Häzirki wagtda federasiýadan 3 tane emin boýunça derňew işler çuňlaşdyrylan ýagdaýda dowam edýär. İşden çetleşdirilenler arasynda 5 ýylyň içinde her biri adından 10 mun edek pul goýan 10 emin şeýlede 20 munga ýakyn goýum eden bir emin bar. Odal Türkiýanyň Futbol Federasiýasynyň prezidenti İbrahim Hacı Osmanoglu ýurdun ýokary ligasynda işleýän 571 eminden 371-iň Bukmeker edaralaryna hasaby alnanyny habar berdi. Ýöne bu eminleriň öz eminlik eden oýunlaryna goýum goýanlygy ýa-da goýmanlygy aýdyňlaşdyrmady. Häzir bolsa İstanbulyň prokuraturasy bu iş boýunça derňew üçin moşdurup alyp barýar.